Bir de yetimin malını ima oren deyip qow tefsirli geçti. Yetimi saklayan menen men kahateyn deyip ikwarmağın yaqin bolşyal cennetimin menen bile olar deyipdir. Behterin öy içinde yetim olan öy. Betterin in bidirek öy içinde yetim olan öy deyipdir. Ol yetimi ki ol öyde sinanlayan bolsa, ihtiram koyulyan bolsa, mehabbet edilyan bolsa behterin öydür şu. Ol yetimi ki eziyet azar berilyan bolsa, hakkı iyilyan bolsa o in teliketerin öydür o taayı. Behterin öy ve bidirekterin öy yetim saklanyan öydür deyipdir Peygamberimiz. Ela ta negeriyet ki arşi azim bilarzet hamiçun begeriyet yetim. Bir vaqtda yetim saklayan bolsan vurmalı bolyan. Eger şu oğlun bolsa vurjak bolsan bir yetim oğlunu vuraga diye kitapta. Yine de tekrar edeyim. Mesela şulşuluq etip duran oğlun bolsa vurjakmışdygın. Bir yetim oğlunu bir vurma hakkın var. Edil şu oğlun yaladı. Yine de vurmadan başka yol tapsan şoňa bar deyipdir. Yetim ağlasa arş titreýär deyipdir. Ela ta negeriyet haberdar bol yetim ağlamasın ki arşi azim Hudaýyň ulu arşy belarzat hamiçon begeriyet yetim. Atası yok, barması yok, canası yok, hana diýjegi yok, gujağına aljagi yok. Yetim ağlasa arş titrer, şonu ağlatmajak bolun diýipdir. Çobini yetimi serefkende piş, medeh bu seber ruye ferzende hiç. Eger bir yetim oğlan seni gözläp duran bolsa, on gözüniň alyna öz oğluny okşama diýipdir. Öz janaň okşama dädetiniň ýokdugyny ihsas edegamasyn diýipdir. İslam dini mehabbet dindir dogullam. Şeddat diye, şedid diye iki doğulmamış, olan kisi padişahmış. Şedid de dünyadan geçiptir, şeddat dünyanın kan yerini alıptır. Tamam, bir asmani kitapları, göňden gelýän kitaplar, Hudaý tarapdan gelýän kitaplardan haber bağmış, öyle bir zalimmiş. Tamam, bir aýdypdyr, men nipdir, yerin yüzünden bir cennet saljak diýipdir. Tamam dünyanın yüzünde kızıl kumuş görseňiz ýygnan diýipdir. Tamam ýygnapdyrlar. 10 ýyllap aýlanypdyrlar, ýerin yüzünde behterin hawaly ýer tapdyrlar, bagly, bir otly, hemme zady muhayya bolup duran 10 ýyl aýlanyp tapdyrlar. Oham oň içinde gasyr tikmädürdiler, cennet bezerjek diýipdir. Bir fersah der fersah, 6 kilometr der 6 kilometr edip başlapdyrlar. Tamam, heş koymalı, kerpiç koymalı. Bir kerpiç kızıllan, bir kerpiç kumuştan. Bir kerpiç kızıllan, bir kerpiç kumuştan. Tamam, bir kasırları becerellerinden sonra yapıları geçirttirler, suları geçirttirler. İçini de tamam elmas, murvarit oklaştır koyttirler. Her yeri edil şu cennetin kâle edecek bol. Ama zulüm yüzünden her cenane erkek bolsan kızıl kumuş bolsa arttırlar. Şol ahir becerilip bar yaqa bir yetim oğlancığın boyunna bir iki misqal kumuş galypdyr. Aňyrdan bir zalimiň birmiň de boýundan alaqana silkip qırıp mındalyp gitipdir. Ýanky çağa doğa etmäge durupdyr. Ya gıyasal mustagisin agisna. Ey kömek isteýänlere kömegiň ýetirýän Hudaý, bize kömek ber, bu kadar zulümleri etdi. Dadymyza ýetişmeýän bir iki misqal kumuşum matdy onu alyp gitdi diýipdir. Ol şattada da haber veripdirler. Sen leşkeriň menen gel, inni bir bostanyň cennetin amada etdik diýip. O da näçe aýlyk ýoly, ýurdu bilen, goşuny bilen, leşkeri bilen hemmesi ýygnanyp gelýär qala. Ol çağa, o jana da doga edipdir, ferişlere de amin diýipdir. Oham birje ullyk ýol galanyna ýetip gelýär qala Hudaý Taala feriştäni ýertir bar qyýgyrda şolaň hemmeden helagat. Ýeriň ýüzüne gelipdir, ferişte de aýnanlanjy ses bilen qyýgyryp, olaň hemmesi helak bolupdyr. Zuret erpiş mirevet bama, ba Hudawende qeýpdan nerevet. 3 beyt Sa'di aleyhirrahmeden qowqulasyň şini. Zuret erpiş mirevet bama, ba Hudawende qeýpdan nerevet. Eger zoryň bize de ýetýän bolsa, zoryň gaýby bilýän Hudaýa ýetmez diýipdir. Zur mendi mekun ber ehli zemin ta duai ber asman nerevet. Bir wagtda özüňden etekräk döwletde adamymma, pulumma, zadymma diýipde bir zeif adama zulüm edagama, bir wagt bir dogaň ýeri göňe aşyn uçyk gidegamasyn diýipdir. Behem ber mekun ta tawani dili ki ahi cahani behem berkanat.
bir wagtda bir çağa, bir jana, bir denana, bir erkadam, bir zayıf adam içinden ah çekamasan, bir zayıf adam ah çekse dünyanı behem vurar dipdir. Ol jana yetim olan ah çekenne bir leşker, bir uluqan dünyanın padişahı bolup duran Şaddat leşkeri bilen bile helak bolmadymy dipdir. Kaşki bizim zamanımızda da, ilim zamanında, kompüter zamanında, insan gürleyen zamanında, kaş insan venanı o erki adam özünün hoşluğunu Hudaýyň halal yerinden gözleyen bolsaydı. Özünün lezzetini ve süýjülügini bazarlardan dörmeyen bolsaydı. Filmlerin içinden gözlemeyen bolsaydı. Onun zindigiler abad bolardı. Ey jawan dost, ey musulman, näme dip öýlenjek bolýarlar we öýlenenlerin arasynda yalan kan. Näme dip yalandan kasam kan içýärler. Näme dip erhili indemeyle günmegün bir-birini ananmaya. Delili näme? O delili görnüweti ananar ýaly diýä. Elin Kur'anyň sünne goýupdy. Wallah dip aýdywati Allah'tu. Hudaýyň adyny tutywati Allah'tu. Hamana izdivajyny jurlajakmışdy. Ağlamasa da zindigi doğrulanacak şun öz pikirinde şovada. Ağlasa da doğrulanacak oham in tarafı qowy ýolşy, qowy ýoldaýam şun pikirine wara aýdýar. Elin Kur'anyna goýmaly ağlamaly. Ya wallah diýmel ağlamaly. Oham berk fakirde Hudaýyň adyny tutmasaň ya Kur'any qasam içmesen ananjak diýipdi. Fakir birbirine ananar ýaly. Görýär da özüniň döwreginiň näzirejigini. Döwregi özüniň näzirejigini bilýär-de. Ondan çyryň günmegin talakda köfelip barýar. Ananan akta biri-birine. Bir öýlerine gitip gelende ýüregi ýarylyp barýar ärin. Ýüregi ýarylyp barýar. Ananar ýaly adam. Ya er öýüne gitse bir ýaňa barkça heleyi ıza berýär. Ýüregi ýarylyp barýar. Ananar ýaly. Kaş raýat edilýän bolsaydy, kaş özüniň hoşlugyny halal ýerinden gözleýän bolsaydy. Ya meselen seriallar, filmleri gözleýär. Ey musulman, ey düşünmeli, ey sawatly, alymly, şuurun gaw düşüneýli film gözleýär. On filmin içindäki zatlary öwrenýär. Aha filmin içinde bir bereketligi tasvire çekilen agahim. Onun içinde fakat sana bir haram iş etmege, fıskı fucurluğu yol öğretdiye. Emma zindigisinde ayende de dargacağın öğreden akıyor onun içinde. Onu tasvire çekip olmuyor filmin içinde. Hamana bir adam ya bir denana haram iş ediye, ya birin qovvariye, ya bir erli heleyi qovvariye, ya bir izdivacın içindeki zatları, haram zatları hemmeni düşünýäňiz we bilýäňiz aýdylyp duran gurrunu şol gözdiye, şo ýola örädi gidiye. Hamana filmde muwaffaq bolupdyr da, emma o filmde soňram zindigi dargajagyny ýada salmaýar ki, ya on tasvire çekilmeýär ki filmin içinde. Yemme zindigisinin bereket kaçıya, camian dargadyp barýar, ýaşullar qaýga goýup barýar, döwleti milleti qaýgy bolup barýar, darganaklygy düşürüp barýarlygyny filmin içinde meger tasvire çekip bolýan zatlamışy zatla. Çekip bolan akibi zatla. Oham belki fakir gözler, kim öldü? Düşünmeli. Kim öldü? Bir camian bir tahsilkardy qydy ya oglany. Gurruna sen de, yo men özüm bilýänni. Yo özüm düşünýänni. Bilýän düşünýän zat şu filmden öwrenýärdi. Ey enatullah, ey hacı däde. Näme diýip, ey jawan dost. Aya şu gurrun ştada agdylmak bilen jamian kähel bolýam, bolmaýar. Näme diýip şular eşitmänşik bolmaly. Näme diýip bilmänşik bolmaly. Her kim bilmänşik bolup gelipdi. Bir mescidin agdynda ýöne awa şeýle jamiä şeýle bolupdyr diýip halkyň bir gurrugyny agdasa agdaya ha. Ne ýüregini ýakdy, ne näste bolar qamyny. Ey kime eser etmeli şu gurruňle? Ey kimin içinden geçmeli şu gurruňle? Jamiä diýip näme aýdylýar? Üýşürli baga aýdylýar. Jamiä diýen ýeke-ýeke afrad, tek adamlara aýdylýar. Ogul gyýdymda düşündirmeli ki, jany ogullymaly. Jan gyýdym diýmeli, şeýle gurruňlary badyr diýmeli. Allanma filmlere diýmeli. Jawan dost kulagas, qiyyn zaman bolupdyr. Bazardan tut, danışgalardan tut, işleýän ýerinden tut, ulqan şäherlerden tut, gaty qiyyn zaman bolupdyr harama barmajak bolsaň.
Bir yol vakt az onna da bolsa bir yol Resulullah öwretipdir aýdyp bereýin. Peygamberimiz Muaz diýen sahabasy 26-27 ýaşynda jawan sahabasymyşdy. Ey Muaz, wallahi inni la uhibbuka, men sen bitir gowwarýan diýipdir. Berekallah gönünen Muaz. Hop, Muaz aýdypdyr, ya Resulullah, men de seni gowwarýan diýipdir. Onna aýdypdyr, ey Muaz, usika, sana bir zat tapşyrjak diýipdir. La tad'anna fi duburi kulli salatin an taqula Allahumma a'inni ala zikrika wa şükrika wa husni ibadatika. Ey Muaz, sen boynuna diýipdir, qaýym melle diýipdir. 5 wagt namazyň ýerinden mydam şu dogany et. O da näme doga? Hudaýa maňa kömek ber, senden gafil bolmaýyn, seni zikretip ýaşaýyn, sen berýän nigmatyňa şükretip ýaşaýyn, sen ibadatyň ýerine ýetireýin. Şu dogany ölünçe et diýipdir. Doga et şu doga. Allah'dan da kömek diläpdir. Hudaýa maňa kömek berdi. Ýalňyşdyňmy? Hudaýyň gapsy açyk ýene bar. Öýle namazdan soňra ýalňyşdyňmy? Ikindi namazda ýene Hudaýdan dile. Ikindinden soň ýene ýalňyşdyň, akşamdan soňra ýene dile. Akşamdan soňra ýene ýalňyşdyňmy? Ýatdan soňra ýene dile. Şuň adyna musulmançylyk diýäler. Şi tamam Hazreti Adamdan täşi zamançyly Allah Taala'nın ýoluna gelýän adamlaryň ýoludur. Dünya we dünya ähline allanama. Hudaýdan alqalyan keplere allanama. Hudaý Taala'dan we Hudaýyň nurundan alqaljak gurrunlary allanama. Bir biderek hafa adamlaryň filmlerini görüp bikulli bernamaň şoň içine giripde guya gaçamaýdy. Guya gaçan bolsaňda Hudaý Taala ýene ýol goýupdyr. Ýene jaý kän goýupdyr. Wagt kän goýupdyr. Fursatyň elden berme. Nigmaty elden berme. Biz şu zamanda qiynam özüň gezip biren ýerinde, işläp biren ýerinde, ýa özüm men gaýym bolaryn diýip, ahunna aýdyp bilmer, sofda aýdyp bilmer, garaçyda aýdyp bilmer, bizat bilmek bilen näl. Bizat käde şijirik nurlara tıkılışmak bilen, şijirik ferişte nur, bereket dökülýän mezlislere özüň oklamak bilen özüň saklap bolýa we Allah'dan 5 wagt namazdan soň dilemek bilen. Ýa özüň bilýän, bilmek bilen bolmaýar bizat. Bizat nurun etegine özüň sokulşyp, nurun etegine girişip durmak bilen bolýar.